şekillenir sunuğutu müzeyini Saudi Arabistan Padşalığının Türkmenistan'daki elçixanasının guramağında asırlığın dowamında iki mukaddes meçhitler golyazmalyň gözellik we olaryň has seyrek duş gelýänleri atly sergi öz işine başlady. Ol 4 awgustda çenli dowam eder. Sergide Hanbali fikhi diýilip atlandyrylan Arab sunuğutynyň ajaýyp eserleri bolan has seyrek duş gelýän golyazmalary, gadymy ýadygarlyklaryň fotosuratlary, asyrlar boýy saklan galan iki mukaddes meçhitleň Mekke Medine'nin suratları, Arap halkynyň däpde surlarynyň gönüzli bolan eserlerini, mukaddes Kur'an kitabının nuskalaryny synlamak bolýar. Şeýle ajaýyp sergide esasanyň golyazmalaryň asyl nuskalary ornalyp, olardan Abdullah bin Ahmed bin Muhammed ibn Kudamanyň Al-Muqniq fil Fiqh atly golyazmasyny hemde Mawtumulynyň diwany, eserde şahir mukaddes Mekke Medine'ni uly höwes we söýgü bilen ýatlaýa atly golyazma nuskasyny taryhyň gatlaryny açýan masaly tomaşaçyny özüne çekýär. Şeýle ajaýyp işleň sakasyny duran türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň dünýä döwletleri bilen beden insanperwer ugurdaky medeniýet, syýasatçylyk hemde sport ulgamlaryna netijeli hyzmatdaşlygy ösürmekde il ýurt bähwitli bütün adamzat ähmiýetli işleri hem ýeşar başlyklara beslensin.